Muhammedin we sahbihi we ahli beýti ecmain. Rabbi şrah li sadri we ýessir li amri wahlul min lisani we ýefkahu kawli estauzu billah. Eziz Müslüman doganlar, bugünkü dersimiz inşallah Teala aýal gyzlara degişli käbir hadysleri aýdalyň. Bu hadyslar hemmesi bir temada bolmasa-da, umuman musulmanlaryň, musulman aýallaryň edeplerine, hereketlerine, geýnişlerine degişli hadyslar, üns bermeli meseleler. Sebäbi sany az bolan yslam jemagatynyň üstün gelmegi üçin, şu giden şirk hapalygyň içinde saklanyp bilmegi üçin ahlak taýdan biziň jemagatymyzyň iň üstün bolmagy gerekdir. Şo sebäp bilen hem Resulullah aleyhissalatu vesselam Allah subhanahu wa taala Kuranynda, Resulyň hadyslarynda näme bize edebi, ahlagy, musulmanlaryň, musulman aýallaryň özüni alyp barşyny giňişleýin düşündirip geçipdir inşallah taala. Dersimiziň Allah subhanahu wa taaladan arzuw edýäris, dersimiziň, dersimiziň täsirli bolmagyny, gowy musulman aýallaryň ýetişmegine, täsirlenmegine, şundan ybrat alyp, öz hereketlerini üýtgetmegine inşallah Allah subhanahu wa taaladan arzuw edip bu dileg bilen başlaýar. Birinji hadys şerifimiz bu Hafsa Hafsa binti Abdurrahman, ýagny Abdurrahmanyň gyzy Hafsa Pygamber aleyhissalatu vesselamyň iň gowy görýän aýallarynyň biri bolan Hezreti Äşäniň ýanyna huzuryna barýar. Şoň ýanyna baranda Hafsanyň egninde, ýagny başynda inçejik bir ýalyk, ýagny inçejik bir hijap bar eken. Aýşe radiýallahu anha onuň inçe ýalygyny ýyrtyp, galyň hijap dakypdyr diýip aýdylýar. Bu hadys-y şerif Ymam Mäligiň Muwatta hadys kitabynyň dördünji tomunyň 268-nji sahypasynda geçýär. Ýagny bu taýdan çykýan netije, musulman aýallar inçe eşik geýmeli däl. Sebäbi inçe eşikler geýmek içi görünmän biler. Içi görünmese-de inçe bolanlygy üçin gözellikleri belli bolýar. Ýagny aýalyň beýleki gözlerinden saklamaly gözellikleri belli bolýar. Hezreti Äşe-de näme? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sörbesini alan, alanlygy üçin, yslama iň gowy düşünýänligi üçin näme edýär? Şonuň dürs däldigini bilýär. Şonuň üçin Hezreti Äşe näme edýär? Şol ýaglygy ýyrtýar-da, ýerine has galyňrak hijap berýär. Bu-da yslamda yssy bolsa-da, nähili şertler nähili bolsa-da galyňrak geýinmäniň fazyletlidigini görkezýär. Bu hadys şerif diňe aýallara degişli däl, mysal üçin erkeklerimiz hem, musulman erkekler hem näme elinden geldigiçe galyň geýinjek bolmaly, şol has afzal eken-de. Mysal üçin maýkaly gezmeklik ýa futbolkaly gezmeklik ol nähili biziň nähili erkek erkekleriň gözi bar bolsa aýallaryň hem gözi bar-da. Ýagny inçe geýinmeklik netijede şu gözellikleri görkezýänligi üçin fitnä sebäp bolup biler. Yslam dininden bilşiňiz ýaly fitnäniň bütin ýollaryny bolmanka başyndan ýapýar. Sebäbi soň ýapanyň hiç bir haýry ýok. Şonuň üçin esasan hem başyndan yslam dini şuň ýaly zatlaryň öňüni aljak bolýar. Şonuň üçin musulman aýal-gyzlar esasan hem geýimlerinde, eşiklerinde biziň howamyz yssy bolsa-da galyňrak geýinmäne çalyşmaly, fitnä sebäp bolmaly däl, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň buýruklaryna uýjak bolmaly. Ikinji hadys-y şerifimiz iň köp hadys rowaýat eden Ebu Hureýreden rowaýat, ýene-de Muwatta kitabynyň dördünji tomundan aldyk bu hadysy. Resulullah aleýhissalatu wessalam buýrupdyr, Bedenleriňizi görkezýän inçe eşikleri geýýän we üns çeküwji edip sallanyp ýöreýän näçe aýallar bardyr ki, olar jennetiň ysyny hem alyp bilmezler. Jennetiň ysy bolsa, 500 ýyllyk mesafadan duýulyp başlar diýip aýdylýar. Ýene bir gezek tekrar edeliň hadys şerifi. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, Bedenleriňizi görkezýän inçe eşikler geýýän we üns çekip sallanyp ýöreýän näçe aýallar bardyr. Olar jennetiň ysyny hem alyp bilmezler. Jennetiň ysy 500 ýyllyk mesafadanam duýulyp başlar diýip aýdylýar. Ýagny inçe eşik geýip, inçe eşik geýnip we ýörüşini üýtgedip, ýörüşini üns çekdirip, şoň ýaly adamda şeýdip ýöräp adamyň ünsüni özüne toplaýan aýalda eýýäm fitne niýetiniň bardygy äşgärdir. Ýagny eger-de namysyny goramak niýeti bar bolsa, bir aýal hiç haçan beýtmez. Hatda aýal maşgalanyň tebigatynda utanmaklyk diýlen zat bar dara. Ýagny oň içindäki tebigatam, fytratam oňa beýtmeli däl, bu dürs däl, hemme kişi seretse nähili bolar diýip, Ýagny fytraty tämiz bolan aýallara üns berip göreňizde, soňra hatda köpçülige çykanda-da ýüzleri gyzarýar-da, utanyp, haýaly bolsa, iman bar-da. Emma bilgeşlin şol. inçe geýnip, bilgeşleýin adamyň ünsüni çekjek bolup ýöreýän, ol eýýäm bilkastlaýyn niýet bilen edilen zat-da, ýagny ýörite şol niýet bilen edilen zat. Bu-da şol adamlaryň, ýagny şol aýal maşgalanyň eýýäm niýetiniň bozukdygyny bize görkezýär. Ol erkekleriň özüne seretmegini, şoňa göz gyzdyrmagyny, galyberse-de, söz aýtmagyny isleýär diýmek-dä şol. Ýagny ilki erkekler seretsin, menden hoşlasyn, meni gowy görsün, ondan soňam söz aýtsynlar, maňa bir zat aýtsynlar diýip, ýörite şoň üçin edilen zat-da. Şoň üçin hatda aslyýetinde bu zynanyň başlangyjy diýip bileris. Ýagny hemme zat şeýle başlaýar, ilki bilen sözden baş, gözden başlaýar, soň sözden başlaýar, soň duşlukdan başlaýar, netijede-de näme? Zyna eltýän eken-dä, zyna eltýär. Indi şu şeýle geýinmekligiň özi aslyýetinde şol kalbynyň künjeklerine, gizlin ýerlerine zyna bolan islegiň bardygyny, ýagny şo zady şo zady isleýändigini görkezýän hadysalaryň biri bolup durýar şu ýerde. Ýene ikinji almaly dersimiz bu hadys-y şerifden ikinji almaly mysalymyz niýetleriň şu derejede bozuk bolandygy üçin Allah Tagala gadagan etse-de, Resulullah aleýhissalatu wessalam beýtmän diýse-de, nefslerine uýandyklary üçin we diňe özlerini diňe özleri dowzah ýoluny tutup däl, eýsem daş-töweregindäki birnäçe adamlary, erkek bolsun, aýal bolsun, pitnä sebäp bolýan, ýagny şolaryň pitnä düşmegine sebäp bolýandygy üçin olara jennete golaýlaşmarsyňyzam diýip aýdylýar. Ýagny jennetiň ysyny almarsyňyz diýýär-de. Jennetiň ysy bolsa, ýagny jennete ýöräp baraňda 500 ýyl mesapadan duýular diýip aýdylýar-da. Ä şu hatda 500 ýyl mesapa-da golaýlaşdyrylmazlar jennete diýip aýdylýar. Munuň sebäbem niýetleriniň şu derejede bozuk bolanlygy üçin. Ýagny jennetiň golaýyna-da eltilmezler diýip aýdylýar. Indi bärde erkeklere bolýar düşnükli. Ne erkekleriň nähili pitnä düşmegine sebäp bolýar. Aýallaryň şon ýaly geýinmegi, şon ýaly ýöremegi. Ýagny erkekler zyna ymtyljaklar, kalplarynda zyna bolan isleg oýanjak we olar zyna etmek islejekler. We şeýdibem pitnä düşjekler-de. Synag boljak olar üçin. Imanlar-a saklanar, imany pesler, gowşaklar bolsa gitdigiçe azar. Şoňa gözi öwrenişer, haýasy ýiter we netijede zyna ýollaryny gözläp başlar. Şol aýal bilen bolmasa-da başga ýerlerde zyna ýollaryny gözläp başlar. O düşnükli. Aýallara nähili fitne bolýar? Aýallara fitne bolşunyň hem sebäbi şu, ýagny daş-töwerekdäki aýallar bilýäňiz bir-birinden çalt täsirlenýän duýgulara eýe bolup durýarlar-da. Ýagny daş-töwerekden çalt täsirlenýän tebigata eýeler. Şonuň üçin aýallarda-da şu oýanýar. Ýagny şu şul aýal şeýle geýnipdir, onda men näme üçin şonuň ýaly geýinmeli däl? Menem şonuň ýaly geýneýin diýip, ýaşy kiçi gyzlarda, hususanam başgalarda, ýagny fitnä sebäp döreýär. Siz ýeňil inçe geýnip ýa-da açyk geýnip başlasaňyz, birnäçe adamyň hem şoňa şonuň ýaly zada gözüniň öwrenişmegi, munuň aýyp däldigine, şu düşünjäniň aýyp däl düşünjesiniň döremegine sebäp bolýaňyz-da. Şu sebäp bilen hem näme? Aýallar üçin hem aslyýetinde şol fitne bolup durýar, şoň ýalak özüňi alyp barmaklyk. Diýmek, niýetiň bozgak bolany üçin, ýagny ýaňky aýdyşymyz ýalak, Allah subhanahu we taala näme olary jennete-de golaýlaşdyrmaz diýip aýdylýar. Bu diýmeklik hemme zat niýete görä serediljek-dä. Ondan soň ynsanyň amallary eýýäm oň niýetini görkezýär-de. Ýagny şoň ýalak Açyk geýnip, inçe geýnip, soňam men Allany söýýän-ä, men zyna etmek islegimde däl-ä diýse, ähtimal ki, ýalançy bolmagy gaty ähtimal-da, sebäbi hakykatdan hem Allany söýýän bolsaň, Alladan utanýan bolsaň, haýa duýgularyň bar bolsa, sen näme üçin beýle geýinýäň? Başga hili geýinmek gadaganmy ýa harammy ýa kynmy başga hili geýinmek ýa-da şoň ýaly geýinseň yssydan ölüp barýaňmy diýlen soraglar döreýär-de. Ýa şo diýmeklik amallar ynsanyň içki niýetini görkezýär-de. Allah Tagala-da içki niýete görä baha berjek. Ýagny Allah Tagala siziň daş keşbiňize seretjek däl, amallaryňyzdan we niýetleriňize seretjek diýip aýdýar-da kyýamat gününde. Üçünji hadys-y şerifimiz ýene Muwatta kitabyndan alnan Ibn Şihabdan rowaýat edilýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Bu gije näçe hazynalar açyldy, näçe fitneler ýüze çykdy. Dünýäçe, dünýäde näçe geýinýän aýallar bardyr, olar ahyretde ýalaňaç bolarlar. Aýallaryňyzy namaza tuduryň diýip aýdylýar. Ýene bir gezek tekrar edýän hadys-y şerifi, Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek hadyslarynda aýdýarlar, Bu gije näçe hazynalar açyldy, näçe fitneler ýüze çykdy. Dünýäde näçe geýinýän aýallar bardyr, olar ahyretde ýalaňaçdyrlar. Aýallaryňyzy namaza tuduryň diýip aýdylýar. Indi bu ýerde ýene-de aýal maşgalanyň, aýal-gyzlaryň tebigatyna yşarat edilýär-de. Ýagny aýal maşgalanyň tebigaty hakykatdanam gowşak we daş-töwereginden çalt täsirlenýän bir tebigaty bar-da aýallar. Şol gowşaklygy, şol gowşaklygy, ýagny dünýä gyzmaklyk gowşaklygy bar, başgalardan täsirlenmek gowşaklygy bar, kanagatsyzlyk gowşaklygy bar. Şol aýaldaky şol gowşaklyklary, tebigatdaky şol pislikleri diňe Allatagalany zikr etmek bilen terbiýelemek bolýar-da. Ýagny Allatagalany hemişe ýatlap durup, Eý, Allajan bardyr, üstümde seredip durandyr, men beýtmä göreýin, men öz hereketlerimi düzeldeýin diýilýän düşünje bolmaly-da. Ýagny iň uly zikrem, iň uly Allatagalany ýatlamagam bilşiňiz ýalak ol namaz-da. Şu sebäp bilen bärde hadysda aýdylýar, Aýallaryňyzy namaza tuzuryň diýip aýdylýar-da. Ýagny hökmany suratda aýallar namaza hususanam köp üns bermeli. Aýallar köplenç namaza üns berenaklar. Ýatdan çykdy diýýärler ýa-da ýaramajak bolýan diýýärler ýa başga zatlar aýdýarlar we namaza sowuk-sala gatnaşýarlar-da. Aslyýetinde hususanam aýallaryň namaza köp üns bermekligi gerek. Sebäbi namaz ynsany birnäçe erbetliklerden alyp galýar. Namaz ynsanyň aňyna, kalbyna ýene bir gezek Allatagalanyň her bir zady görüp durandygyny näme aýal maşgalaga ýatladyp durýar we Bäş wagt namazy huşu bilen okan adamyň günä etmegi gaty kyn diýip hadyslar barda. Şu sebäp bilen bärde esasanam aýal-gyzlara namaz okamaklyk bek ündelýär. Indi hadysyň baş tarapynda näme diýilýär? Hadysyň baş tarapynda aýdylýar, dünýäde näçe geýinen aýallar bardyr, geýnilgi aýallar. Olar kyýamatda ýalaňaç bolarlar diýip aýdylýar. Indi bärde innemel amelu binniýet, ýagny Amallar niýetlere görä diýip aýdylýar-da. Aslyýetinde ynsan kyýamat gününde ynsanyň amal niýetine serediljek-de, aslyýetinde kalbyna serediljek. Ýa mysal üçin aýallar ýalaňaç bolarlar diýýäni, olar geýnilgi, ýöne Allatagalanyň diýşi ýalak geýnilgi däl. Olar geýnilgi, ýöne aslyýetinde isleglerinde, içki isleglerinde ýalaňaç gezmek duýgusy bar-da. Olar ýöne türkmençilikden zatdan utanyp geýinýärler, ýöne On ýala geýnişden geýinmäni gowy-da, sebäbi hem içki eşikleri görünýär, hem inçe geýinýärler, hem açyk geýinýärler, birnäçe ýerleri görnüp durýar. Ýagny bu taýda olar geýnenden geýinmäni gowy-da, şoň üçinem olaň niýetinde ýalaňaç bolmaklyk bar-da. Allah subhanahu we taala-da şol aýallary kyýamatda ýalaňaç direltjekdigi barada aýdylýar. Sebäbi niýetleri şol eken-dä şolaryň. Biz hemişe-de aýdýarys, Kim nähili ýaşasa, şonuň ýalak öler, nähili ölse-de, şonuň ýalak direler. Ýagny şo niýetde ölseň, şonuň ýalak direljekdigiň belli-dä. Ýagny daş keşbiň geýnilgi bolsa-da, asyl ahyretde kalbyňa serediljek we amallaryňa serediljek-dä. Ýagny sen geýnel ýalak bolan, ýagny geýnilgi bolsaňam, Allatagalanyň, Resulullah aleyhissalatu wessalamyň buýruşy ýalak geýinmeseň, şo zatlary ündemeseň, üstesine-de niýetiňde erbet niýetler bar bolsa, Onda näme? Şoňa görä-de direljekdigiň barada aýdylýar. Eziz musulmanlar, bu ýerde üns bermeli zatlarymyzyň biri şol her birimize Allah şeýtan lanetullahu aleyh waswasa berip biler. Ýöne bärde biziň etmeli zadymyz näme? Namaz bilen öz namaz bilen Allahny zikr etmek bilen, Kurany köp-köp okamaklyk bilen özümizdäki şol pis häsiýetleri düzetmeklik özümize bir ahyrede kyýamata taýýarlamakdyk-da. Resulullah aleýhissalatu wessalam aý sorapdyrlar-da, Ýa Resulullah, iň akylly adam kimdir diýip aýdylanda, ol aýdypdyr, Iň akylly adam ölmäkä, ölüminden öň kyýamata taýýarlanýan, ölüme taýýarlanýan diýip jogap beripdir-de. Diýmek, musulmanlar biziň bärde esasy üns bermeli zadymyz, biziň bärde esasy üns bermeli zadymyz näme? Şo ýagdaýa Hemmämiziň şo ýagdaýa seretmegimiz gerek, niýetlerimizi, esasanam niýetlerimizi dogry saklamaklygymyz gerek. Niýetimizde bir pozulma başlan bolsa, Allatagalaga sygynyp, Allatagaladan kömek sorap, Allah subhanahu we taalaga dileg edip, şoňa sygynmaklyk gerek. Şu saýada-da namaz bilen, zikir bilen Allany köp ýatlap, özümizi düzetmäne çalyşmagymyz gerek. Ýene geýim barada ýene bir hadys aýdamyzda, bir ýolagçylykda, bir ýolagçylykda bir musulman aýal Düýeden diň arkan gaýdypdyr diýip aýdylýar. We ýykylanda köýnegi galypdyr. Emma şol aýalyň köýneginiň içinde geýen balagy bar eken-de. Şoň üçin owrat ýerleri görünmändir. Şonda Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Şol aýaly zynadan balagy halas etdi diýip aýdypdyr. Ýagny bu Seýit Kutubyň Fi Zilalil Kuran tefsir kitabynda geçilýär. Indi ýene bir gezek tekrar edeli. Bir ýolagçylykda bir musulman aýal düýeden diň arkaýyn gaýdypdyr we ýykylanda köýnegi galypdyr. Emma şol aýalyň köýneginiň içinden geýen balagy bar eken, Şoň üçinem owrat ýerleri görünmändir diýip aýdýar. Şonda Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy, Şol aýaly zynadan balagy halas etdi diýip aýdylypdyr. Indi türkmençilikde-de balak geýmeklik bar. Aslyýetinde türkmen medeniýeti düýbünden yslam medeniýeti-dä. Ýagny türkmençilikde her bir zat yslam medeniýetinden gelip çykýar. Mysal üçin, şol gözel häsiýetler yslam, türkmenler yslamdan gözel häsiýetleri, yslamyň buýran zatlaryny däp-dessurlaşdyrypdyrlar-da. We şu sebäp bilen hem ol biziň däbimiz bolup durupdyr. Ýöne wagtyň geçmegi bilen adamlar, türkmenler şu däpleriň nirden gelýändigini unudypdyrlar. Ýagny şu däpleriň asly Kuranda we sünnetde bardygy, şu zatlaryň parz, wajyp ýa-da sünnetdigini ýatdan çykarypdyrlar. Aý ýönekeý däpdir-dä, etseňem bolýar, etmeseňem bolýar düşünjesi ornaşypdyr-da gitdigiçe. Sebäbi alymlarymyz ýitipdir. Musulmanlar emrül bil maruf we nehýanul münker etmändirler. Ýagny ýagşylyga çagyryp ýamanlykdan gaýtarmandyrlar. Ynsanlar yslamdan bihabar galypdyrlar. Şu sebäp bilenem şon ýaly zat bolupdyr-da. Türkmenler aslyýetinde şu zatlary unudypdyrlar. Indi türkmen gyzlary hususanam balak geýmäni, keşde çekmäni şu özleriniň ar-namysy bilenligi üçin şony ar-namys diýip hasap edýän ekenler-de. Şonuň gyzyň bezegi diýip hasap edýän ekenler. Şoň üçinem şolar şo zada gaty köp üns berýän ekenler-de. Gaty ähmiýet berer ekenler. Şoň üçinem belkem şol şol sebäp bilen Türkmenlerde keşde çekmäge uly uls üns we gaýrat berilýän berilýän bolmagy ähtimal. El işleri aslyýetinde el bilen işlemeklik, keşde çekmeklik ýa-da el bilen adamynyň eşiklerini ýuwmaklyk hakykatdanam şo duýgulary ösdürýär-de. Mysal üçin, öňler aýallar adamsynyň eşiklerini eli bilen ýuwar ekenler-de. Şo el bilen eşiklerini ýuwanda, kirini ýuwanda, el bilen owkalanda şol adamsyna bolan rahmeti, rahmy artýar eken-de. Men ine-ä adamymyň eşigini ýuwýan diýip, şoňa wepalylyk zadam artýan bolmaly eken-de. Emma bu wagt näme? Tehnologiýa ösdi, adamlar maşynka taşlaýarlar we şu duýgulardan mahrum bolýarlar-da. Mysal üçin, uzak-uzak gijelerde bir musulman gyzam oturyp balak bitinende ýa-da şo keşde çekende şu öz ar-namysy barada, şu Kuranyň we sünnetiň buýran zadyny berjaý etmek barada, nesilden-nesile geçirmek barada ýa-da keşde çekende ýanyndaky gyza-da şo zatlary düşündirende, gowy paýhasly gürrüňler edende mümkin şo duýgular biziň türkmen halkymyzda oýanýan bolmagy gerek. Emma gitdigiçe o zatlar unudyldy. Unudyldy, akydadan daşlaşyldy. Ýagny bu zatlaryň Kurandan, sünnetden gelýändigi ýatdan çykaryldy. Ynsanlarda mala bolan hyrs artdy, ýewropalaşma bolan hyrs artdy, artdy. Şu sebäp bilenem bu diňe däp-dessur diýip pikir edýärdiler-dä biziň aýal-gyzlarymyz. Şonuň üçin şol güýçli pul we ýewropalaşma akymynyň garşysynda durup bilmediler. Durup bilmediler. Şonuň üçin hem bu zatlar eýýäm ýatdan çykaryldy. Emma Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýaňky aýdyşy ýaly, her hili ýagdaý bolup bilýär-de, hökman düýeden ýykylmak däl. Maşyna müneňde, merdiwandan ikinji etaža çykaňda, her bir ýagdaýda, gatyrak ýöräňde, bir ýerden ätlemeli bolaňda, musulman aýal öz owrat ýerlerini goramaklygy gerek däl. Ýagny topukdan ýokarsy, aýaklaryň topukdan ýokarsy eýýäm owrat hasap edilýär. Şu sebäp bilen musulmanlar şu nähili bolsa-da inşallahu taala galyňrak geýmek we içki eşigi geýmek, ýagny içinden hem balak geýmek ündelýär. Sebäbi balak geýmeklik hakykatdan hem birnäçe bezegleňizi hem ýapýar we içki eşikleň görünmegine-de päsgel bolýar-da. Şu sebäp bilen şu musulman gyzlar, aýallar hususanam şu zady, şu zada üns bermelimika diýip men özüm pikir edýän. Türkmençilikde bolanlygy üçin däl, Rasulullah aleýhissalatu wessalam buýranlygy üçin diýip aýdalyň. Bäşinji hadys-şerif Usama bin Zeýdden rowaýat edilýär. Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy, Jennetiň gapysynyň öňünde durdum. Girenleriň köpüsi garypdy. Baýlar bolsa hasaplaşyk üçin saklandylar. Dowzahyň gapysynda syn edip durdum, girenleriň köpüsi aýaldy diýip aýdýar. Buhary we Müslim hadys kitaplarynda sahyh senetler bilen geçýän hadys-şerif. Ýene bir gezek tekrar edeliň. Usama bin Zeýdden rowaýat edilýär, Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Jennetiň gapysynyň öňünde durdum, girenleriň köpüsi garypdy. Baýlar bolsa hasaplaşyk üçin saklandy. Dowzahyň gapysynda syn edip durdum, girenleriň köpüsi aýaldy diýip aýdylýar. Musulmanlar bu hadysdan hem birnäçe gözel dersler çykýar, ybratlar bar biziň üçin. Indi hakykatdan hem jennete girjek adamlaryň köpüsiniň garypdygy barada aýdylýar-da. Ýagny baýlar bolsa şu baýlygynyň hasabyny beribildimi, zekat berdimi, sadaka berdimi, goňşusyna kömek etdimi? Ýetimlere kömek etdiňmi, mesjitlere kömek etdiňmi, şo zatlar soraljak-da baýlardan. Şo sebäp bilenem indi käbir musulman aýallar şeý diýýärler-de, ýagny mal getirmediň, pul getirmediň diýip iňirdeşýärler bäri. Belkem Allah subhanahu we taalaň musulmanlary garyplykda saklamagy bar. Şol haýyrly bolmagy mümkin-de, haýyrly bolmagy mümkin şo aýallaryň özleri üçin. Sebäbi näme diýeňde garyplaryň soragy az boljakda. Megerem baýlaryň soragy gaty bek soraljak. Hatda garyplar hemmesi syrat köprüsinden çalt-çaltdan jennete girerler diýip aýdylýar garyp musulmanlar. Emma näme baý musulmanlaryň jikme-jik her bir eden amallary soralyp, barlanyp şeýdip giriljekdigi barada aýdylýar. Şoň üçin kanagat etmeklik, Allah Tagalanyň berenine razy bolmaklyk, Eliňde hiç zat bolmasa-da Alla ýolunda hereket edip, dil bilen, el bilen hereket edip, azajyk ýygnanjy zatlaň bolsa-da şony Allanyň ýolunda infak etmeklik adamy jennete eltjekdigi barada aýdylýar-da, şol jenneti amallardygy barada aýdylýar. Esasanam musulman aýallar üçin bäri uly ders bar. Ýagny hiç haçan garyplygy özlerine bir bela, musybet görmeli däl. Gaýtam Allatagala söýýändir. Siziň jennete girjegiňizi ýeňilleşdirýär. Şoň üçin size garyplyk berme. Berendir diýip şoňa şu şeýle hasap etmeliler. Sebäbi baý boldugyça jogapkärçiligiň artýar-da Allah Tagalaň öňünde. Zekat bermeli bolýaň, sadaka bermeli bolýaň. Hakykatdan hem Allah Subhanahu we Taala ýa baýlaryň köpüsi dogry ýoldan aýrylýar-da, azýarlar. Muny biz durmuşda-da görýäs. Ynsan baýadygyça ahlagam, häsiýetem üýtgeýär we azgynlaşyp başlaýar. Şonuň üçin hem bärde şu zatlara üns berlipdir. Şu zat barada aýdylypdyr. Hadysyň ikinji böleginde näme aýdylýar? Ýagny dowzahyň gapysynda durdum diýýär Rasulullah aleýhissalatu wessalam. Dowzahyň gapysynda durdum welin girýänleriň köpüsi aýal ekenler diýip aýdýar. Bu ýerde aýallaryň derejesi peseldilmek islänak ýa-da hristianlaryňky ýalak aýaly şeýtan hökmünde görkezmek islänak yslam dini bize. Emma bärde biz bärde hadysda aýdylýan zat Aýallar öz hereketlerine hasam köp üns bermekleri ündelýär-de. Hasam bek Allatagalanyň buýruklaryna uýmaklygy talap edilýär. Sebäbi aýallaryň aýallar öz tebigaty şeýle, pitnelerden çalt täsirlenýärler. Tebi şon ýalak tebigatlary bar, şoň üçinem olaryň jogapkärçilikleri uly. We pitnelere-de çalt sebäp bolýarlar. Hem özleri pitnelerden çalt täsirlenýär, hem pitnä-de sebäp bolýarlar, gowşak bolýarlar. Şo sebäp bilenem bärde Girýänleriň köpüsi aýallar, aýally diýmeklik bilen aýallaryň öz hereketlerine, öz häsiýetlerine, öz yslamy tutuklaryna, Allanyň buýruklaryna, Pygamber aleyhissalatu wesselamyň buýran zatlaryna uýmaklyklaryna has üns bermelidigi barada bu ýerde aýdylyp geçilýär hadys-şeriflerde. Hawa. Ýagny bu hadys aslysynda her bir musulman aýalyň, her bir musulman gyzyň kalbyny titretmeli-de, kalbyny titretmeli we her bir musulman aýal we gyz öz hereketlerine hasam üns berip, has jogapkärçilikli, has üns beriji gatnaşmaly şunýalak zatlara. Ine altynjy hadys-şerif barada aýdamyzda, Ukbe bin Amr diýen sahabadan rowaýat edilen Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar. Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Sahabalarym, ýanyňyzda mähremi, ýagny halaly bolmaýan aýalyň ýanyna girmekden saklanyň diýip aýtdy. Sahabalar soradylar, Ýa Rasulullah, adamsynyň erkek dogany bolsa-damy? Ýagny şol aýalyň adamsynyň erkek dogany girse nähili bolar diýip sorapdyrlar-da. Şonda Rasulullah aleýhissalam jogap berdi, Aýalyň gaýyny bilen ýalňyz galmaklygy ölüm ýalakdyr diýip aýdypdyr. Hadysy ýene bir tekrar edeliň. Ukbe bin Amrdan rowaýat edilýär, Rasulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Sahabalarym! Ýanynda mähremi bolmaýan aýalyň ýanyna girmekden saklanyň. Sahabalar sorady, Ýa Rasulullah, adamsynyň erkek dogany bolsa-damy? Rasulullah aleýhissalam jogap berdi, Aýalyň şonuň bilen ýalňyz galmaklygy ölüm ýalydyr diýip aýdylýar. Indi Öňem aýtdyk, ýene bir gaýtalaýlyň, yslam dini fitnäniň gelip biljek bütin ýollaryny öňünden ýapyk goýýar. Sebäbi bolansoň ahmyr çekmek kyn bolýar-da. Öňünden yslam dini ýollary ýapýar. Ýagny yslam dini aýatda-da aýdylýar, Eý iman edenler zyna golaýlaşmaň diýip aýdylýar. Zyna etmäň däl, zynaga golaýlaşmaň diýmegi hatda zynaga eltjek ýollaryň özüniň haram bolandygy, şo şoňa eltäýjek ýollaryň özüniň dürs däldigi barada bärde aýdylýar. Şonuň üçin yslam şöhwet we haram duýgularyň döremegine hiç hem mümkinçilik berenok-da. Hawa. Bir-birine mähre, nämährem bolan, ýagny mähremi diýmek aýalyň halaly diýmeklik-dä. Mysal üçin, adamsy bolup biler, jigisi bolup biler, dogany bolup biler, başga biri bolup biler. Ine. Şolar mährem, şolar şolar bilen aýalyň ýalňyz galmagy ýa öz dogany bolup biler, atasy bolup biler, şolar bilen galmagy dürs. Emma özüne ýat adam bilen, ýagny hiç hili garyndaş däl adam bilen ýa-da nikasy bolmaýan adam bilen ýalňyz galmaklyk hakykatdan hem uly fitne-de. Resulullah aleyhissalatu vesselam başga bir hadyslarynda aýdýar, aýal we ýat aýal we erkegiň ýalňyz galsalar diýýär, bir aýal we bir erkek ýat bolsa we olar ýalňyz galsalar diýýär, şolaryň üçünjisi, şolaryň üçünjisi şeýtan bolar diýip hadys şeriflerde aýdylandyr. Şonuň üçin Resulullah aleyhissalatu vesselam öz sahabalaryna şeý diýipdir-de, Hiç bir wagt mährem bolmaýan aýallar bilen ýalňyz bolmaly däl diýip aýdypdyr. Hatda Ýusup aleýhissalamyň hem zynadan saklanmagyna Allatagala kömek edipdir-de. Ýagny biz Aý bolýa özümize erk ederis-laý diýip Resulullah aleýhissalatu wessalamyň we Allatagalanyň diýenlerini etmän ýalňyz galsak, netijede hemmämiz ynsan, hatda aýdýan-a, hatda Ýusup aleýhissalama-da eger Allatagala kömek etmedik bolsa, öz delillerini görkezmedik bolsa, näme bolardy? Bir fitnä sebäp bolardy. Şu sebäp bilen eziz musulmanlar, bärde üns bermeli zady munuň biri, ýagny öz pikrimiz ýa özümizçe şeýle ýa-da hiç bir onýalak zat pikir kellä getirip bolarmy? Pylany bilen zyna etmeklik diýmeli däl-de, Allah we pygamber näme diýen bolsa şoňa uýmaly. Sebäbi Allah Tagala aýdýar, siz bilmersiňiz, men bilerin diýýär-de. Size ylymdan azajyk paý berildi diýip aýdylýar. Ýagny ynsan adamyň gatnaşyklaryny, öz nebsiniň gowşaklyklaryny doly tanap, saýgaryp bilmeýär, öz ejizje akyly we azajyk berlen ylym bilen. Şonuň üçin hem näme etmeli? Bütinleýin ine Allah Tagala diýipdir, ýalňyz galmaň diýip. Düşnükli. Indi hiç haçanam ýalňyz galmaly däl. Hawa. Şu çerçewede, ýagny şu hadysyň yşgyna seredemizde, öýlenmäkä duşup ýören musulmanlar barada näme aýtjagymam bilemok-da. Hamala şu hadysy görmeýän ýalak. Elbetde olar şu hadysy bilýärlerem, görýärlerem. Emma onda-da Allah we pygambere ters hereket edýärler. Biz öňki derslerimizde-de aýdyp geçdik, eger-de bir musulman durmuşyň başyny eýýäm Allah we pygamberiň halamajak şekilinde başlasa, onda näme haramlyga sebäp boljak, soňam onuň düzüw bolmaz-da. Şu netije gelip çykýar. Ýa Allahdan rahmeti bolmaz. Indi meseläniň ähmiýetini görkezmek üçin, ýagny şu mesele ýönekeý mesele däl, diňe aýdylyp geçilýän mesele däl, hakykatdan hem ündemeli, gaty köp üns bermeli bolanlygy üçin bärde hatda adamynyň dogany bilen, atasy bilen doganyň ýa gaýynagaň bilen ýa-da gaýnyň bilen ýalňyz galmaklyk ölüme meňzedilýär-de. Ölüm diýlen zat hakykatdan hem ölüm sözüni aýdamyzda-da ynsan tisginip gidýär-de. Şonuň üçin Allah we Resulullah, Allah we Resulullah bize näme buýurýar? Ölüme meňzedýär. Şolar bilen ýalňyz galmak. Hatda şolar bilen ýalňyz galmaklygy. Olar seň adamyň tarapyndan garyndaşlaryň bolsa-da, şolar bilen hem ýalňyz galmaklyk haram edilýär, gadagan edilýär. Diýmek, başgalar bilen-ä hiç hem galmaly däl-de, ýagny şu derejede ähmiýetli mesele bolanlygy üçin. Indi ýaňy aýdyp geçdik, türkmenlerde köp däp-dessurlar şondan gelip çykýar diýip. Mysal üçin, türkmenlerde gaýyny bilen gepleşmezlik nemesi bardyr-da. Däbi bardyr, ýagny ýaşynmak däbi bardyr. Şo-da atýetini şu hadysdan gelip çykýar-da. Ýalňyz galmaklyk ölümdir diýýär. Şonuň üçin hemişe biz görýäs, türkmen maşgalalary gaýyny bilen gepleşende çagaň üsti bilen ýa-da bir başga birine aýdyp, soň oňa aýdyp, şeýdip, ýagny mährem ýalňyz galanaklar hökman ýanynda adam bolup gepleşýärler-de. Bu şol yslam medeniýetiniň gözel täsirleri-de. Ýöne olar unudylypdyr. Nirden gelip çykýanlygy, näme bulaň gözel däpdigi gitdigiçe wagtyň geçmegi bilen unudylypdyr. Onda şeýle bir sorag döremegi mümkin. Türkmenler köp diýýär-de, bir onýalagam bir pikir gelermi, adamynyň doganynyň aýalyna seretmek, gyýa göz bilen seretmeklik zat diýip. Indi näçe diýselerem, Näçe munýa zatlar bolmaz, bu utançdyr, bi türkmençilikde onýalak zat ýok, zat diýselerem şonýalak wakalar bolýar-da. Ýagny şonýalak garyndaşlaryň nemeleri, ýagny bu ynsandyr. Ynsan Allatagalanyň we pygamberiň diýenini etmese, iman bilen terbiýeleneni bolmasa, şu zatlara ýol açmagy gaty ahtimaldyr. Şonuň üçin Allah we Resul buýransoň özümizçe delil gözlemeli däl-de, aý biz onýalak adam däl-ä, bizde onýalak niýet ýog-a diýmeli däl, hakykatdan hem näme aýdylan bolsa, Şoňa dek şekilde ytagat edip uýmaklyk gerek ekeni. Ýedinji hadys-şerif Ebu Hureýre radiallahu anhu rowaýat edýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Adamsynyň razylygy bolmasa, aýalynyň nafyl roza tutmagy dürs bolmaz. Adamsynyň rugsaty bolmasa, hiç kim öýe salmagy dürs bolmaz. Maşgalaň hasabyndan sadaka beräýse-de, sogabynyň ýarsy adamsyna degişli bolar diýip aýdylýar. Bu hadys Buhary hadys kitabynda sahyh senetler bilen geçýär. Ýene bir gezek tekrar edeliň. Ebu Hureýre radiallahu anh rowaýat edýär, Resulullah aleýhissalatu wessalam buýrupdyr. Adamsynyň razylygy bolmasa, aýalynyň nafyl roza tutmagy dürs bolmaz. Rugsady bolmasa hiç kimi öýe salmagy dürs bolmaz. Maşgala hasabyndan sadaka berse, sogabynyň ýarysy adamsyna degişli bolar diýip aýdylýar. Ýagny bu hadysdan çykýan netije biz öňki derslerde-de aýdyp. Ýagny bu hadysdan çykýan netije biz öňki. Munuň iň uly sebäbi şu-da, maslahatlaşman hereket edilmekdir. Öýüň, öýüň başy näme? Erkekdir. Şonuň üçin bu ýerde biri ymam erkek-de, aýal maşgala şoňa tabyn. Her bir meselede şonuň bilen maslahatlaşyp durmaly. Eger-de adamsynyň razylygy bolmasa, rugsatsyz hiç bir iş etmeli däl. Hatda roza-da tutmaly däl. Sebäbi sen-ä roza tutan bolsaň, olam Seň bilen jynsy aragatnaşyga girmek islese, senem agzyň bekli bolsa, onda näme bir giden fitnä ýol açjakda. Bir giden fitnelere ýol açjak. Şoň üçin parz bolan zatlaryna oň hiç zat diýmäne haky ýok, ýöne nafyl zatlar barada-da şony sylap şondan soramaklyk gerek eken-de. Hökmany suratda şondan soramaklyk gerek, şoňa ytagat etmeklik gerek. Ikinjisi bärde aýdylýan zatlaryň biri, Rugsat bermese, rugsat bermese hiç haçan iş, ýagny şul adam meni halamak, şul adam öýümize girmesin diýse, şoňa uýmaly, şoň halamaýan adamlaryny öýümize salmajak bolmaly. Sebäbi öýi goraýan aýal maşgala-da, aýal maşgala öz adamsy näme diýse şoňa tabyn bolmaly, şoňa uýjak bolmaly. Bir ikinjisi, ýagny Allah ýolunda sadaka berjek bolsa-da adamsyndan maslahatlaşmaly, sebäbi öýi ekleýän adamsy-da. Şonuň üçin adamsyna maslahat etmeli, beräýende-de sogabyň ýarysy adamsyna degişli boljakdygy barada aýdylýar. Ýagny, nähili erkekleriň aýallaryň üstünde haklary bar bolsa, nähili erkekleriň aýallaryň üstünde haklary bar bolsa, aýallaryňam edil şoň ýalak, näme, erkekleriň üstünde haky bar-da, aýallaryňam edil şoň ýalak erkekleriň üstünde haky bar. Şu üç sany hakam esasanam her bir musulman aýal berjaý etmeli-de. Ýagny adamsyndan oň haklaryny, öz haklaryňy talap etmeli, ýöne öz şu etmeli işleriňizem hökman etmeli. Hatda gaýynlaryňa gitmek meselesinde. Adamyňyz halanakmy? Hökman soramaly, sorap gitmeli. Nirä gitseňem, hatda sogap iş üçin daşary çyksaňyzam adamyňyzdan soramaly. Mysal üçin derse gitseňizem hökmany suratda adamyňyzdan soramaly. Kämahal başga işler bolup biler, adamyňyzyň başga planlary bolup biler. Siz her bir eden işiňizi hökman adamyňyz bilen maslahatlaşyp, diňe şoň rugsadyny alyp gitmekligiňiz gerek. Şoň üçin Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, eger haram bolmasady men size adamlaryňyza sejde etmegiňizi buýrardym diýip aýdýar-da. Ýagny musulman aýal üçin ilki bilen Allah subhanahu we tagalanyň diýenleri, ondan soňra-da öz adamsyna ytagat etmeklik gerek bolup durýar. Hususan şu üç sany esasy haka üns bermeli. Ýagny öýüňizi halamaýan, adamyňyzy halamaýan adamlary salmaly däl. Maşgala kassasyndan, býujetinden bir çykdaýjy edeňizde, bir bir ýeri çowaňyzda hökmany suratda adamyňyz bilen maslahatlaşmaly we nafyl ybadatlaram hatda diňe adamyňyzyň rugsaty bilen etmeli, etmek gerek ekeni. Sekizinji hadys ýene Ebu Hureýreden rowaýat edilýär we Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahyh senet bilen geçýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam hadys şeriflerinde aýtdylar diýýär. Allaha we ahyret gününe iman eden her bir aýala ýanyndan bir mähremi, ýanynda bir mähremi, ýagny oňa halal bolan adamy bolmasa, bir gün we bir gije saparda bolmagy dürs bolmaz diýip aýdylýar. Ýene bir gezek tekrar edeliň. Gaty möhüm hadyslaryň biri. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Allaha we ahyret gününe iman eden bir aýala ýanynda mähremi bolman, bir gün we bir gije saparda bolmagy dürs bolmaz diýip aýdylýar. Indi maşgalalary dargadýan zat şübhelerdir. Mysal üçin, şübhe şeýtanyň iň esasy ýaragy-da. Şeýtan eger är-aýalyň arasyna şübhe diýlen zady salmany başarsa, onda o maşgalada hiç haçan agzybirlik we bagtyýarlyk bolmaýar. Sebäbi hemişe bir-birine şübhe gözi bilen seredýärler-de. Ynsanyň iň gowşak ýerleriniň biri şol. Indi mysal üçin, aýalyňyz täk başyna Dubaýa, Türkiýä söwda gidýän bolsa ýa-da üç-dört günlük täk başyna başga şäherlere söwda etmäne gidýän bolsa, elbetde, erkek adamda ir-güýç, näme şübhe dörär-dä şo barada. Şübhe döränsoňam o maşgaladan indi hiç hili haýyr bolmajakdygy anyk görnüp duran zatlaryň biri-dä. Şoň üçin şübhelerden goranmaly. Şu hadysda aýdylyşy ýaly, bir aýal ýanynda mähremi bolman, ýa ogly, ýa kakasy, ýa dogany, ýa adamsy bolman, bir gün we bir gijelik sapara çykmaklygy dürs däl diýip aýdylýar. Bir ikinjisi, hasam şu döwürde şoňa gaty köp üns bermeli. Sebäbi döwrümiz pitnäň döwri-de. Hemme ýerde pitne ýaýran. Ýagny ynsanlar sen ýalykly bolsaň, hijaply bolsaňam. Namaz okasaňam, gelin bolsaňam, gyz bolsaňam adamlar Lutuň kowumy ýalak dogry ýoldan aýrylyp şeýtana doly uýan ynsanlar-da. Hökman ýa söz aýdyp galýarlar, ýa gözleri bilen seredip bütin gözelliklerini synlaýarlar. Ýa-da özleri şo zyna isleglerini bildirýärler saňa hiç utanman çekinmän şony aýdybilýärler. Şoň üçin hasam şu fitne döwürde musulman aýallar şu hadysa gaty köp üns bermeliler. Öz derejelerini gaçyrmaly däl, hökman ýanynda mähremi bolmaly, ýalňyz başyna bir günlük bir gijelik ýola çykmaly däl diýip bärde ündelýär. Ýagny ýene bir gezek gaýtalaýas, yslamda fitnä we bozulmaga degişli hemme ýollar öňünden ýapyljak bolýar-da, ýapylmana öňünden ýapmaga yslam dini üns berýär. Şoň üçin hem bu hadyslary bilen, nemeler bilen öňünden bütin fitne dörejek ýollar ýapylýar. Musulmanlara bütin gerekli maslahatlar eýýäm berilýär-de, diňe aýal maşgalanyň şu hadys bilen ýaşamagy, şuň bilen amal etmegi galýar. Şuňa ytagat etmegi galýar. Özünden delil tapyp, öz nebsine laýyk gelýän zatlary yslamdan alyp, laýyk gelmeýän zatlaryny terk etmeklik hiç dürs däl. Eger yslama uýjak bolsak doly uýmaly, doly berjaý etmeli yslam dinini, bütin hadyslara uýmaly. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, Kim öz nebsini meniň getiren zatlaryma boýun egdirmese, kämil iman etdigi bolmaz diýip aýdylýar. Ýagny bu hadysda diýýän zady, eger-de bir haýsam bolsa özüne musulman diýýän adam, hatda hadysyň başynda Allaha we ahyret gününe iman edýän bir aýala diýýär-de, ýagny hakykatdan hem şol şonuň Allah subhanahu we tealaga we ahyret gününe, ahyretdäki hasaplaşyga, ahyretde her bir amalyň soraljakdygyna ynamy bar bolsa-da, hakykatdan hem şol ýürekden ynanýan bolsa, iman diýilýän zat şol adamda bar bolsa, onda şeýtmesin diýip aýdylýar-da. Ýagny Resulullah aleyhissalatu vesselam diýenlerine uýmaklyk aslyýetinde iman meselesi bolup durýar-da, ony hökman ündemeli, hökman üns bermeli meseleleriň biri bolup durýar. Dokuzynjy hadys-şerif, Dokuzynjy hadys-şerif, Ibn Mesud aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalam buýurdylar, Hiç bir mümin aýal başga bir mümin aýalynyň teňine degip, muny adamsyna taryplap düşündirmesin we adamsynyň şol aýala seredip duran ýaly pikir etmegine sebäp bolmasyn diýip aýdylýar. Ýene bir gezek hadysy tekrar edeliň. Ibn Mesud rowaýat edýär, Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahyh geçýär bu hadys. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Hiç bir mümin aýal başga bir mümin aýalyň teňine degip, muny adamsyna taryplap düşündirmesin we adamsynyň şol aýala seredip duran ýaly pikir etmegine sebäp bolmasyn diýip aýdýarlar. Indi bu hadys hem gaty möhüm hadyslaryň biri we köp ders almaly, mysal almaly hadyslaryň biri. Ýagny aýal maşgala Aýallaryň jemagatyna gatnaşýar, gyzlar bilen oturyşýar, turuşýar, maslahatlaşýar, derslere gatnaşýar, zat edýär. Indi şo taýda bir aýal maşgalany başga bir musulman maşgalany görmegi mümkin. Indi şo gören zatlary barada ýa-da musulman aýallaryň, gyzlaryň şoňa aýdan syrlaryny, aýdan geplerini zatlaryny gelip adamsyna aýtmaly däl-de. Adamsy bolsun, dogany bolsun, kimem bolsun hiç kime aýtmaly däl şony. Şu dürs dälligi barada aýdylýar-da hadysda. Birinjiden-ä näme üçin dürs däl? Birinjiden başga bir müminiň syryny açmak bolýar. Ýagny ol musulman aýal doganyňyz islemez-ä siz öz adamyňyza ýa-da başga birine şony taryplap durmagyňyzy. Hatda bütin gözelliklerini taryplap, hamaly şoňa seredip duran ýalak şoň göz öňüne getirýän derejede şoňa taryplap, şo barada pikir etmekligini sazlamagyňyzy, şoňa sebäp bolmagyňyzy islemez-ä aýal maşgala. Şoň üçin hem eýýäm oň hakyna amanata hyýanat bolýar-da bärde. Şoň halamaýan zadyny siz amanaty eýýäm oň nämähremine aýtdyňyz bolýar-da. Şol gözelligi bolsa-da, kemçiligi bolsa-da tapawudy ýok. Şony şony aýtmaly däl, sebäbi yslamda goranmaly çäkler bar. Her kimiň öz şahsy ýaşaýşy bar. Ol otag hiç kimiň girmegine girmegi dürs däl. Hatda şeý diýilýär-de, bir hadys-y şerifde, başga biriniň başga bir musulman adamyň hatyny okamaklyk diýýär-de, özüňe degişli däl hat. Ýagny saňa gelmändir şo hat, başga birine gelipdir. Şo haty okamaklyk dowzaha seretmeklik ýalakdyr diýip aýdylýar. Ýa-da Rasulullah aleýhissalatu wessalam bir gün öýde otyrka, bir adam öýüň penjiresinden seredýär-de öýüň içine. Şonda Rasulullah aleýhissalatu wessalam elindäki demir bölegini alyp, şu şu demir bilen şol adamyň gözüni kör edäýesim, oýaýasym geldi diýip aýdýar-da. Ýagny Hakykatdan hem ynsanyň öz mährem ýaşaýşy, ýagny özüne degişli şahsy ýaşaýşyna hiç kimiň girmegine haky ýok. E siz eger şol amanaty, şo syry gören bolsaňyz, şol amanaty gören bolsaňyzam şony aýtmana, hatda iň ýakyn adamyňyz bolan adamyňyza-da şony aýtmagyňyz dürs däl-de. Şoňa gaty köp üns bermeli. Sebäbi men şaýat bolýan, musulman gyzlar kämahal şoňa zatlar adamsyna zatlaryny aýdyşaýarlar, o-da netijede amanata hyýanat bolýar. Bir ikinji bärde dürs bolmaýan zat pitnä sebäp bolýar-da. Ýagny bir bir erkege. başga bir musulman aýaly taryplasaňyz, o-da ony göz öňüne getirse, fitnä sebäp bolmagy mümkin. Ýagny şony islemegi mümkin. Şoň şoň bilen gatnaşykda bolmagy islemegi mümkin. Bu-da fitnä sebäp bolýar. Şonuň üçin iki taraplaýynam bu gadagan edilýär. Hakykatdan hem gaty uly biedeplik bolarmyka diýende, eger-de şoň ýalak mejlislere gatnaşyp, soňam musulman aýallaň meselelerini ýa-da musulman aýallaň syrlaryny ýa gözelliklerini gelip erkek jemagatda aýtsaňyz ýa-da erkekleň arasynda aýtsaňyz, hakykatdan hem bärde näme aýyp bolar, hakykatdan hem biedep bir hereket bolar, Allah subhanahu we taalanyň we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň halamaýan hereketi boljak ekeni. We inşallah taala iň soňky hadysymyz, bu günki aýtmaly hadysymyz. Bir sahaba aýal rowaýat edýär. Bu Buhary hadys kitabynda geçýär. Biz Resulullah aleýhissalatu wessalam döwründe Resulullah bilen bilelikde söweşlere gatnaşardyk. Mujahitlere suw bererdik we olara hyzmat ederdik. Ýaralylary we şehitleri Medinä daşardyk diýip aýdylýar. Hadysy ýene bir gezek tekrar edeliň, inşallahu taala. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Hä, Resulullah aleýhissalatu wessalam döwür bir sahaba aýal aýtdy, Resulullah aleýhissalam döwründe biz oň bilen bilelikde söweşlere gatnaşardyk. Söweşde mujahitlere suw bererdik, olara hyzmat ederdik, ýaralylary we şehitleri Medinä getirerdik diýip aýdylýar. Buhary Sahyh kitabynda geçýär. Indi sahaba döwründe musulman aýallaryň, hatda käbir musulman aýallaryň eline gylyç alyp söweşendigi barada-da, ýa-da müşrikleri öldürendigi barada-da hadyslar bar. Ýöne esasanam şu döwürde musulman aýallar söweşiň yzky hatarlarynda ýaralylaryň ýaralaryny daňyp, kömek edip, olary Medinä äkidip daşap, şehitleri söweş meýdançasyndan çykaryp, olary garyndaşlara bermekde, musulmanlara suw daşamakda, musulmanlara hyzmat etmekde, olaryň gap-çanaklaryny, kirlerini ýuwmakda, olara kömek etmekde hakykatdan hem jihad edipdirler-de. Ýagny musulman aýallar jihada bek gatnaşyp, jihada öz goşandymyz bolsun diýip hereket edipdirler-de. Indi şu günki musulman aýallaryň jihady näme? Şu günki musulman aýallaryň iň uly jihady adamsyna jihat ýolunda goldamagy, düşünmekligi, şoňa ýürekdeş düşünmekligi we şoňa ýük bolmazlygy-da. Ýa hakykatdan hem şony goldamaklygy, iňňirdemän, öz nebslerini, öz şahsy kanagatlaryny basdyryp, adamsyna sen Alla ýolunda hereket etseň bolýar, jihat etseň bolýar, galan zady özümiz bir hile edip alyp çykarys diýip, şoňa hakykatdan hem duýgudaş bolup, şoňa düşünip goldaw bolmak-da esasy musulman aýalyň şu günki jihady. Sebäbi bir hadysda aýdylýar, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanyna aýallar gelip şeý diýipdirler-de, Ýa Resulullah, bütin sogaplary erkekler gazanýar, olar jihada gidýär, bir giden sogap gazanýar, biz bolsa sogap gazanybilemzok diýende, siziň sogap siziň jihat meýdançaňyzam öýüňizdir diýip aýdylýar-da. Ýagny aýallar öýlerinde jihat etmeli. Nähili? Adamsyna goldaw bolmak üçin. Sebäbi adamsyna goldaw bolsa, ol adamsy jihatda arkaýyn söweşjek-de we Alla ýolunda uly amallar edibiljek, eger-de öýünden arkaýyn bolsa. Emma öýünden biynjalyk bolsa, maşgalam nätdika, ýa çagalaryny ýygnap ejizläp otyrmyka, ýa maňa gahary gelip ejelerine gidäýdimika, ýa beýdäýdimika zat, şony gaýgy etse, ol musulman Alla ýolunda jihad edibiljek däldir. Şonuň üçin birinjiden-ä adamsyna goldaw babatda jihad sogaby gazanybilýär musulman aýal. Bir ikinjisi, Alla ýolunda gaýduwsyz batyr mujahid ogullar ýetişdirmekde. Sebäbi köplenç adamsy ryzyk gazanmaga gidýär, emma aýal maşgala öýde galmaly bolýar-da. Köplenç çagalary musulman nesli terbiýelemek şoň paýyna düşýär-de. Şu sebäp bilen hem musulman aýala gaty uly wezipe düşýär. Ýagny bek mert musulman dogumly mujahid ogullar taýýarlamakda we haýa, utanjaň, takwa, edepli, ahlakly gyzlar ýetişdirmekde musulman aýala hakykatdan hem şol jihat ýaly kyn bir wezipe düşýär aýal maşgalanyň paýyna. Ýene bärden çykýan netijeleriň biri, musulmanlar yslam dini hakykatdan hem beýik din. We musulmanlar muňa biz näçe hemme ýerde şaýat bolýarys-da. Köplenç kapyrlar musulmanlaryň açyşlaryny, musulmanlaryň hereketlerini biz tapdyk diýip aýdýarlar-da köplenç. Mysal üçin, ýewropalylara suwa düşmekligi, banýany, hamamlara girip, gyzgyn suw bilen suwa düşmekligi, söwdada hasap tutmaklygy, ýagny bu günki buhgalteriýa diýen zady, astronomiýada, fizikada, gämiçilikde birnäçe açyşlary musulmanlar edipdir-de. Emma olar musulmanlaryň kitaplaryny okaýarlar, alýarlar, ondan soňam biz tapdyk diýip, yslam, yslamy hamala bir yza galmyş bir medeniýet edip görkezjek bolýarlar-da. Indi bärde-de şo mysallaryň birini görýäs, ýaňky hadysda. Görýäs biz tä Pygamber aleyhisselam döwründe Eýýäm aýallar näme? Musulman ýaralylara kömek edýän ekenler-de. Ýagny medisinada aýallaryň gerekliligi barada aýdylýar. Emma kapyrlar on dokuzynjy asyrda, on dokuzynjy asyryň soňlarynda şo zada ýetýärler. Ýagny Meçnikow bolsun, Pawlow bolsun, şon ýaly güýçli medisina alymlary näme söweşlerde aýallar medsestra bolsunlar. Sebäbi olaň elleri mylakatly bolýar, ýakymly. Eden bolýarlar-da öz ýanlaryndan. Aslyýetinde eýýäm bu zat 14 asyr mundan ozal eýýäm yslam medeniýetinde berjaý edilen zatlaryň biri-de. Ýöne bular şony açyk edip, hamaly bir uly bir din derejesine paý edýärler. Aslyýetinde olar hiç zadam bilenaklar. Hemme zady yslamdan ogurlap, soňam özlerine paý edýän insanlar biri-de. Hakykatdan hem Allah Tagala beýikdir. Allah Tagalanyň Allah Tagala ynsanlaryň bilmeýän zadyny bilýär. Biz Allah Tagalaga ylmyna, Allah Tagalanyň bilýänlerine düşünip bilmeris. Bize diňe agyz berlipdir. Biz her bir zadyň hikmetine näme üçin beýledigine düşünip bilmeris. Şonuň üçin biz diňe şu şu aýatyň kerimäni bize amal etmeklik galýar. Allah Subhanahu wa Taala Kurany Kerimde aýdýar. Ynanýan her bir erkek Maşgalada çykýan problemalaryň, oňuşmazlyklaryň iň uly sebäbi şu-da, maslahatlaşman hereket edilmeklik. Öýüň öýüň başy näme? Erkekdir. Şonuň üçin bu ýerde öýüň emiri, ymamy erkek-de, aýal maşgala şoňa tabyn. Her bir meselede şonuň bilen maslahatlaşyp durmaly. Eger-de adamsynyň razylygy bolmasa, rugsatsyz hiç bir iş etmeli däl. Hatda roza-da tutmaly däl. Sebäbi sen-ä roza tutan bolsaň, olam seň bilen jynsy aragatnaşyga girmek islese, senem agzyň bekli bolsa, onda näme bir giden fitnä ýol açjak-da. Bir giden fitnelere ýol açjak. Şonuň üçin farz bolan zatlaryna oň diş zat diýmäne haky ýok, ýöne nafyl zatlar barada-da şony sylap şondan soramaklyk gerek eken-de. Hökmany suratda şondan soramaklyk gerek, şoňa ytagat etmeklik gerek. Ikinjisi bärde aýdylýan zatlaryň biri, rugsat bermese, rugsat bermese hiç haçan hiç, ýagny şul adam men halamak, şul adam öýümize girmesin diýse, şoňa uýmaly, şoň halamaýan adamlaryny öýümize salmajak bolmaly. Sebäbi öýi goraýan aýal maşgala-da, aýal maşgala öz adamsy näme diýse şoňa tabyn bolmaly, şoňa uýjak bolmaly. Bir üçünjisi, ýagny Allah ýolunda sadaka berjek bolsa-da adamsyndan maslahatlaşmaly, sebäbi öýi ekleýän adamsy-da. Şonuň üçin adamsyndan maslahat etmeli, beräýende-de sogabyň ýarysy adamsyna degişli boljakdygy barada aýdylýar. Ýagny nähili erkekleriň aýallaryň üstünde haklary bar bolsa, nähili erkekleriň aýallaryň üstünde haklary bar bolsa, aýallaryňam edil şon ýalak näme erkekleriň üstünde haky bar-da, aýallaryňam edil şon ýalak erkekleriň üstünde haky bar. Şu üç sany hakam esasanam her bir musulman aýal berjaý etmeli-de. Ýagny adamsyndan oň haklaryny, öz haklaryňyzy talap etmeli, ýöne öz şu etmeli işleriňizem hökman etmeli-de. Hatda gaýynlaryňa gitmek meselesinde. Adamyňyz halanakmy? Hökman soramaly, sorap gitmeli. Nirä gitseňizem, hatda sogap iş üçin daşary çyksaňyzam adamyňyzdan soramaly. Mysal üçin derse gitseňizem hökmany suratda adamyňyzdan soramaly. Kämahal başga işler bolup biler, adamyňyzyň başga planlary bolup biler. Siz her bir eden işiňizi hökman adamyňyz bilen maslahatlaşyp, diňe soň rugsadyny alyp gitmekligiňiz gerek. Şoň üçin Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, eger haram bolmasady men size adamlaryňyza sejde etmegiňizi buýrardym diýip aýdýar-da. Ýagny musulman aýal üçin ilki bilen Allah subhanahu we tagalanyň diýenleri, ondan soňra-da öz adamsyna ytagat etmeklik gerek bolup durýar. Hususanam şu üç sany esasy haka üns bermeli. Ýagny öýüňizi halamaýan, adamyňyzy halamaýan adamlary salmaly däl. Maşgala kassasyndan, býujetinden bir çykdaýjy edeňizde, bir bir ýerik sowaňyzda hökmany suratda adamyňyz bilen maslahatlaşmaly we nafyl ybadatlaram hatda diňe adamyňyzyň rugsaty bilen etmeli, etmek gerek ekeni. Sekizinji hadys ýene Ebu Hureýreden rowaýat edilýär we Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahyh senet bilen geçýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam hadys şeriflerini aýtdylar diýýär. Allaha we ahyret gününe iman eden her bir aýala ýanyndan bir mähremi, ýanynda bir mähremi, ýagny oňa halal bolan adamy bolmasa, bir gün we bir gije saparda bolmagy dürs bolmaz diýip aýdylýar. Ýene bir gezek tekrar edeliň. Gaty möhüm hadyslaryň biri. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Allaha we ahyret gününe iman eden bir aýala ýanynda mähremi bolman, bir gün we bir gije saparda bolmagy dürs bolmaz diýip aýdylýar. Indi. Maşgalalary dargadýan zat şübhelerdir. Mysal üçin, şübhe şeýtanyň iň esasy ýaragy-da. Şeýtan eger är-aýalyň arasyna şübhe diýilýän zady salmany başarsa, onda o maşgalada hiç haçan agzybirlik we bagtyýarlyk bolmaýar. Sebäbi hemişe bir-birine şübhe gözi bilen seredýärler-de. Ynsanyň iň gowşak ýerleriniň hem biri şol. Indi mysal üçin, aýalyňyz täk başyna Dubaýa, Türkiýä söwda gidýän bolsa ýa-da üç-dört günlük täk başyna başga şäherlere söwda etmäne gidýän bolsa, elbetde, erkek adamda iri-güýç, näme şübhe dörär-de şo barada. Şübhe döränsoňam o maşgaladan indi hiç hili haýyr bolmajakdygy anyk görnüp duran zatlaryň biri-de. Şoň üçin şübhelerden goranmaly. Şu hadysda aýdylyşy ýaly, bir aýal ýanynda mähremi bolman, ýa ogly, ýa kakasy, ýa dogany, ýa adamsy bolman, bir gün we bir gijelik sapara çykmaklygy dürs däl diýip aýdylýar. Bir ikinjisi, hasam şu döwürde şoňa gaty köp üns bermeli. Sebäbi döwrümiz pitnäň döwri-de. Hemme ýerde pitne ýaýran. Ýagny ynsanlar sen ýalykly bolsaň, hijaply bolsaňam, namaz okasaňam, gelin bolsaňam, gyz bolsaňam, adamlar Lutuň kowumy ýalak dogry ýoldan aýrylyp şeýtana doly uýan ynsanlar-da. Hökman ýa söz aýdyp galýarlar, ýa gözleri bilen seredip bütin gözelliklerini synlaýarlar ýa-da özleri şo zyna isleglerini bildirýärler saňa hiç utanman çekinmän şony aýdybilýärler. Şoň üçin hasam şu fitne döwürde musulman aýallar şu hadysa gaty köp üns bermeliler. Öz derejelerini gaçyrmaly däl, hökman ýanynda mähremi bolmaly, ýalňyz başyna bir günlük bir gijelik ýola çykmaly däl diýip bärde ündelýär. Ýagny ýene bir gezek gaýtalaýas, yslamda Fitnä we bozulmaga degişli hemme ýollar öňünden ýapyljak bolýar-da. Ýapylmana, öňünden ýapmaga yslam dini üns berýär. Şonuň üçin hem bu hadyslary bilen, nemeler bilen öňünden bütin fitne dörejek ýollar ýapylýar. Musulmanlara bütin gerekli maslahatlar eýýäm berilýär-de. Diňe aýal maşgalanyň şu hadys bilen ýaşamagy, şunuň bilen amal etmegi galýar. Şuňa ytagat etmegi galýar. Özünden delil tapyp, Öz nebsine laýyk gelýän zatlary yslamdan alyp, laýyk gelmeýän zatlaryny terk etmeklik hiç dürs däl. Eger yslama uýjak bolsak doly uýmaly, doly berjaý etmeli yslam dinini, bütin hadyslara uýmaly. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Kim öz nebsini meniň getiren zatlaryma boýun egdirmese, kämil iman etdigi bolmaz diýip aýdylýar. Ýagny bu hadysda diýýän zady, eger-de bir haýsam bolsa özüne musulman diýýän adam, hatda hadysyň başynda Allaha we ahyret gününe iman edýän bir aýala diýýär-de. Ýagny hakykatdan hem şol şonuň Allah subhanahu we taalaga we ahyret gününe, ahyretdäki hasaplaşyga, ahyretde her bir amalyň soraljakdygyna ynamy bar bolsa-da, hakykatdan hem şol ýürekden ynanýan bolsa, iman diýilýän zat şol adamda bar bolsa, onda şeýtmesin diýip aýdylýar-da. Ýagny Resulullah aleyhissalatu vesselam diýenlerine uýmaklyk aslyýetinde iman meselesi bolup durýar-da. Ony hökman ündemeli, hökman üns bermeli meseleleriň biri bolup durýar. Dokuzynjy hadys şerif, dokuzynjy hadys şerif Ibn Mesud aýdýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam buýurdylar. Hiç bir mümin aýal başga bir mümin aýalynyň teňine degip, muny adamsyna taryplap düşündirmesin we adamsynyň şol aýala seredip duran ýaly pikir etmegine sebäp bolmasyn diýip aýdylýar. Ýene bir gezek hadysy tekrar edeliň. Ibn Mesud rowaýat edýär, Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahyh geçýär bu hadys. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Hiç bir mümin aýal başga bir mümin aýalyň teňine degip, Muny adamsyna taryplap düşündirmesin we adamsynyň şol aýala seredip duran ýaly pikir etmegine sebäp bolmasyn diýip aýdýarlar. Indi bu hadys hem gaty möhüm hadyslaryň biri we köp ders almaly, mysal almaly hadyslaryň biri. Ýagny aýal maşgala aýallaryň jemagatyna gatnaşýar, gyzlar bilen oturyşýar, turuşýar, maslahatlaşýar, derslere gatnaşýar, zat edýär. Indi şu taýda bir aýal maşgalany başga bir musulman maşgalany görmegi mümkin. Indi şol gören zatlary barada ýa-da musulman aýallaryň, gyzlaryň şoňa aýdan syrlaryny, aýdan geplerini zatlaryny gelip adamsyna aýtmaly däl-de. Adamsy bolsun, dogany bolsun, kimem bolsun hiç kime aýtmaly däl şony. Şu dürs dälligi barada aýdylýar-da hadysda. Birinjiden-ä näme üçin dürs däl? Birinjiden başga bir müminiň syryny açmak bolýar. Ýagny ol musulman aýal doganyňyz islemez-ä siz öz adamyňyza ýa-da başga birine şony taryplap durmagyňyzy. Hatda bütin gözelliklerini taryplap, kamaly şoňa seredip duran ýalak şoň göz öňüne getirýän derejede şoňa taryplap. şo barada pikir etmekligini sazlamagyňyzy, şoňa sebäp bolmagyňyzy islemez-ä aýal maşgala. Şoň üçinem eýýäm oň hakyna, amanata hyýanat bolýar-da bärde. Şoň halamaýan zadyny siz amanaty eýýäm oň nämähremine aýtdygyňyz bolýar-da. Şol gözelligi bolsa-da, kemçiligi bolsa-da tapawudy ýok. Şony şony aýtmaly däl, sebäbi yslamda goranmaly çäkler bar. Her kimiň öz şahsy ýaşaýşy bar. Ol otag hiç kimiň girmegine girmegi dürs däl. Hatda şeý diýilýär-de, bir hadys şerifde, başga biriniň başga bir musulman adamyň hatyny okamaklyk diýýär-de, özüňe degişli däl hat. Ýagny saňa gelmändir şo hat, başga birine gelipdir. Şo haty okamaklyk dowzaha seretmeklik ýalakdyr diýip aýdylýar. Ýa-da Rasulullah aleýhissalatu wessalam bir gün öýde otyrka, bir adam öýüň penjiresinden seredýär-de öýüň içine. Şonda Rasulullah aleýhissalatu wessalam elindäki demir bölegini alyp, şu demir bilen şol adamyň gözüni kör edäýesim, oýaýasym geldi diýip aýdýar-da. Ýagny hakykatdan hem ynsanyň öz mährem ýaşaýşy, ýagny özüne degişli şahsy ýaşaýşyna hiç kimiň girmegine haky ýok. E siz eger şol amanata, şo syra gören bolsaňyz, şol amanaty gören bolsaňyz hem şony aýtmana, hatda iň ýakyn adamyňyz bolan adamyňyza-da şony aýtmagyňyz dürs däl-de. Şoňa gaty köp üns bermeli. Sebäbi men şaýat bolýan, musulman gyzlar kämahal şoň ýaly zatlar adamsyna zatlaryny aýdyşaýarlar, o-da netijede amanata hyýanat bolýar. Bir ikinji bärde dürs bolmaýan zat pitnä sebäp bolýar-da. Ýagny bir bir erkege başga bir musulman aýaly taryplasaňyz, o-da ony göz öňüne getirse, pitnä sebäp bolmagy mümkin. Ýagny şony islemegi mümkin. Şoň şoň bilen gatnaşykda bolmagy islemegi mümkin. Bu-da pitnä sebäp bolýar. Şonuň üçin iki taraplaýynam bu gadagan edilýär. Hakykatdan hem gaty uly biedeplik bolarmyka diýýän-dä, eger-de şoň ýalak mejlislere gatnaşyp, soňam musulman aýallaň meselelerini ýa-da musulman aýallaň syrlaryny ýa gözelliklerini gelip erkek jemagatda aýtsaňyz ýa-da erkekleň arasynda aýtsaňyz, hakykatdan hem bärde näme aýyp bolar, hakykatdan hem biedep bir hereket bolar, Allah subhanahu we tagalanyň we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň halamaýan hereketi boljak ekeni. We inşallah taala iň soňky hadysymyz, bu günki aýtmaly hadysymyz. Bir sahaba aýal rowaýat edýär. Bu Buhary hadys kitabynda geçýär. Biz Resulullah aleýhissalatu wessalam döwründe Resulullah bilen bilelikde söweşlere gatnaşardyk. Mujahitlere suw bererdik we olara hyzmat ederdik. Ýaralylary we şehitleri Medinä daşardyk diýip aýdylýar. Hadysy ýene bir gezek tekrar edeliň, inşallahu taala. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Hä, Resulullah aleýhissalatu wessalam döwür bir sahaba aýal aýtdy, Resulullah aleýhissalam döwründe biz oň bilen bilelikde söweşlere gatnaşardyk. Söweşde mujahitlere suw bererdik, olara hyzmat ederdik, ýaralylary we şehitleri Medinä getirerdik diýip aýdylýar. Buhary Sahyh kitabynda geçýär. Indi sahaba döwründe musulman aýallaryň, hatda käbir musulman aýallaryň eline gylyç alyp söweşendigi barada-da, ýa-da müşrikleri öldürendigi barada-da hadyslar bar. Ýöne esasanam şu döwürde musulman aýallar söweşiň yzky hatarlarynda ýaralylaryň ýaralaryny daňyp, kömek edip, olary Medinä äkidip, daşap, şehitleri söweş meýdançasyndan çykaryp, olary garyndaşlara bermekde, musulmanlara suw daşamakda, musulmanlara hyzmat etmekde, olaň gap-çanaklaryny, kirlerini ýuwmakda, olara kömek etmekde hakykatdan hem jihad edipdirler-de. Ýagny musulman aýallar jihada bek gatnaşyp, jihada öz goşandymyz bolsun diýip hereket edipdirler-de. Indi şu günki musulman aýallaryň jihady näme? Şu günki musulman aýallaryň iň uly jihady adamsyna jihat ýolunda goldamagy, düşünmekligi, şoňa ýürekdeş düşünmekligi we şoňa ýük bolmazlygy-da. Ýagny hakykatdan hem şony goldamaklygy, iňňirdemän, öz nebslerini, öz şahsy kanagatlaryny basdyryp, adamsyna sen Allah ýolunda hereket etseň bolýar, jihad etseň bolýar, galan zady özümiz bir hile edip alyp çykarys diýip, şoňa hakykatdan hem duýgudaş bolup, şoňa düşünip goldaw bolmak-da esasy musulman aýalyň şu günki jihady. Sebäbi bir hadysda aýdylýar, Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna aýallar gelip şeý diýipdirler-de, Ýa Resulullah, bütin sogaplary erkekler gazanýar, olar jihada gidýär, bir giden sogap gazanýar, biz bolsa sogap gazanybilemzok diýende, siziň sogap, siziň jihad meýdançaňyzam öýüňizdir diýip aýdylýar-da. Ýagny aýallar öýlerinde jihad etmeli, nähili? Adamsyna goldaw bolmak üçin. Sebäbi adamsyna goldaw bolsa, ol adamsy jihadda arkaýyn söweşjek-de we Allah ýolunda. uly amallar edibiljek, eger-de öýünden arkaýyn bolsa. Emma öýünden biynjalyk bolsa, maşgalam nätdika, ýa çagalaryny ýygnap ejizläp otyrmyka, ýa maňa gahary gelip ejelerine gidäýdimika, ýa beýdäýdimika zat, şony gaýgy etse, ol musulman Allah ýolunda jihad edibiljek däldir. Şonuň üçin birinjiden-ä adamsyna goldaw babatda jihad sogaby gazanybilýär musulman aýal. Bir ikinjisi Allah ýolunda gaýduwsyz batyr mujahid ogullar ýetişdirmekde. Sebäbi köplenç adamsy ryzyk gazanmaga gidýär, emma aýal maşgala öýde galmaly bolýar-da. Köplenç çagalary musulman nesli terbiýelemek şoň paýyna düşýär-de. Şu sebäp bilen hem musulman aýala gaty uly wezipe düşýär. Ýagny bek mert musulman dogumly mujahid ogullar taýýarlamakda we haýa, utanjaň, takwa, edepli, ahlakly gyzlar ýetişdirmekde musulman aýala hakykatdan hem şo-da jihat ýaly kyn bir wezipe düşýär aýal maşgalanyň paýyna. Ýene bärden çykýan netijeleriň biri musulmanlar Yslam dini hakykatdan hem beýik din. We musulmanlar muňa biz näçe hemme ýerde şaýat bolýarys-da. Köplenç kapyrlar musulmanlaryň açyşlaryny, musulmanlaryň hereketlerini biz tapdyk diýip aýdýarlar-da köplenç. Mysal üçin, ýewropalylara suwa düşmekligi, banýany, hamamlara girip, gyzgyn suw bilen suwa düşmekligi, söwdada hasap tutmaklygy, ýagny bu günki buhgalteriýa diýen zady, astronomiýada, fizikada, gämiçilikde birnäçe açyşlary musulmanlar edipdir-de. Emma olar musulmanlaryň kitaplaryny okaýarlar, alýarlar, ondan soňam biz tapdyk diýip, yslam, yslamy hamaly bir yza galmyş bir medeniýet edip görkezjek bolýarlar-da. Indi bärde-de şo mysallaryň birini görýäs, ýaňky hadysda. Görýäs biz tä Pygamber aleyhisselam döwründe eýýäm aýallar näme? Musulman ýaralylara kömek edýän ekenler-de. Ýagny medisinada aýallaryň gerekliligi barada aýdylýar. Emma kapyrlar on dokuzynjy asyrda, on dokuzynjy asyryň soňlarynda şo zada ýetýärler. Ýagny Meçnikow bolsun, Pawlow bolsun, şonuň ýaly güýçli medisina alymlary näme söweşlerde aýallar medsestra bolsunlar. Sebäbi olaň elleri mylakatly bolýar, ýakymly bolýar we ýaralylary bejerende gaty ýaralylara bildirtmeýär diýip açyş eden bolýarlar-da öz ýanlaryndan. Aslyýetinde eýýäm bu zat 14 asyr mundan ozal eýýäm yslam medeniýetinde berjaý edilen zatlaryň biri-de. Ýöne bular şony açyş edip, hamaly bir uly bir bilim derejesi hasap edýärler. Aslyýetinde olar hiç zadam bilenaklar. Hemme zady yslamdan ogurlap, soňam özlerine paý edýän ynsanlar-da. Hakykatdan hem Allah Tagala beýikdir. Allah Tagalanyň Allah Tagala ynsanlaryň bilmeýän zatlaryny bilýär. Biz Allah Tagalaň ylmyna, Allah Tagalanyň bilýänlerine düşünip bilmeris. Bize diňe azajyk ylym berlipdir. Biz her bir zadyň hikmetine, näme üçin beýledigine düşünip bilmeris. Şonuň üçin biz diňe şu şu aýaty kerime bilen bize amal etmeklik galýar. Allah Subhanahu we Taala Kurany Kerimde aýdýar: Ynanýan mümin erkek Ynanýan mü'mine aýal üçin Allah we pygamber höküm berensoň, öz pikirini aýtmak ýa-da başga ýol gözlemek haky ýokdur diýip aýdylýar-da. Ýagny Allah Allah subhanahu we taala we pygamber Resulullah aleyhissalatu vesselam bir zat aýdandan soň eýýäm musulman adama saýlaw haky ýok. Şoňa hökmany suratda boýun egmeli. Geýinmek meselesinde, edep meselesinde, hereket meselesinde hökmany suratda biz Allah we pygambere boýun egmeli, şoňa ytagat etmeli. Inşallah Teala şu günki aýdan 10 sany hadysymyz siziň özüňizi düzetmegiňize, yslama has bek ýapyşmagyňyza sebäp bolar diýip Allah Tealadan dileg edýäs. Biz elimizden baryny edeli, bir-birimize nesihat edeli, Kuran we sünnetdäki aýallara degişli hususlary aýdyşalyň. Soňa şony we aýdalyň, nesihatlaşalyň. Täsirinem inşallah hydaýatam Allah Tagaladan garaşalyň. Inşallah Tagala şu dersiň täsirli bolmagyna, kalbyňyzda imanyň hasam bekemegine, ahlagyňyzyň düzelmegine, öň günä işler eden bolsaňyzam şoňa indi bileňizden soň toba edip düzelmegiňize sebäp bolmagyny Allah Subhanahu we Tagaladan nyýaz edýäs. Wa ahiru dawana walhamdulillahi rabbil alemin. La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahumma agfir li vel valideyye vel cemil yevme yekun hisab. Allahumma ensurna mücahidine fi kulli mekan. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamur rahimin. Allahu ekber ve lillahil hamd.